Eger-de biz bu Dürsoltan Taganowa we şuňa meňzeş adamlaryň oýnuna gelsek, bizleri ýyllardyr TikTokda güýmäp saklajakdyrlar. Özara dertlerini, özara meselelerini halka aýdyp güýmejekdirler. Biziň derdimiz Dürsoltanyň meselesini çözmeklik. Iberdim men galasowoý bu haramlara. Düşündiň? Özara bir biriniň bara götüne çöp sokup birepdiler. Meniyem ortaya koşatypdylar. Maňayam aýdyp berdiler diriliş kanka pidarazlygyny. Haram kanda götüni berenligini. A men men waşi vnimaniye obraşat etmedim. Nime üçin? Потому что maňa ne interesno göt dirilişinki. Düşündiňizlermi? Haramlar blin. Şunça günden beri men sesim çykmasyn, sesim çykmasyn. Deň bolmay kara nereçe getirdi. Kandy, kandy yerlere düştü kara kara. Kandy yerlere düştü. Görürsüzlermi? Kana kan temada video çekiyortan. Bulara kandy aktivist ecek. Bularınki zavist. Bular maňa zawidywyç edediler. Düşündiňizlermi? Потому что Meniň eden işlerimi bular başary bilen ýoklar. Bular miçtat edip bilmediler nakazatlar hakkynda. Nowgodaça hemmeňizlerem garaşyňlar. Içden içe bara içden içe naşulta kandi nowgodaça kaldy hudaý bar. Aktiwistligem gerekmidi hiç zadam gerekmidi maňa. Nowgoddan soň hemmesindenem hemme zatdanam aýrylaman. Ölmedilermi maňa gerek? Ölmedilermi? Hudaý bar hemmesem hak ededi. Maňa garaňlar, bu diriliş men hakkymda bir sürü wideo koýutan. Maňaýam aýtdy, birteleri diriliş götüni beredi dediler, tamammy? Maňaýam aýdy berdiler, dirilişe nimeler edenini aýdy berdiler. Peredajte emu telefon nomerini tapy bilem ýok. Men bara şu haramlaryň bokuna garyşmajak boldum, amma bu göt berenler, diwanny kritiklar bara, pidarazlar, tamammy? Bu haramlar Artyk şu bokuň içine menýem çekjek bolutan. Düşündiňizlermi? Men agzymy açsam, men agzymy açsam hemmesini jyrtaman. Şu güneçe açmadym, kaýsynda dirilişiň zady bar bolsa telefon iberseňizlere. Galasowa iberemen şoňa iberseňem pažalsta. Nomerini bermeseňem. E diriliş haramy. Maňa gara eger sen bir baltaya sap bolup bilmän oturan bolsaň bu meniň suçum emes. Düşündiňmi? Sen maňa ýapyşyp prim gazanjak bolsana. Dursoltan, Dursoltan, Dursoltan dep. Sendeki zawist düşündiňmi? Sen ýyrtylyp ölseňem Dursoltan bolup bilmsen. Düşündiň? Maňaýam seni kanday iteleýänlikleri hakynda aýdyp berdiler. Dirili şunday götüni berdi, dirilişi şunday pidr etdiler dep. Amma men kyzyklanmadym bilesem nime üçin? Göt seniň götüň. Düşündiň? Sen zaten bir kyza garap bilmejeň amma kim bileni üçin seniň kanday pidrligiňi, kanday zaçumarinligiňi aýdyp berdiler. Amma men vnimaniye obraşat etmedim. Dedim ki göt Zadynki dirilişinki meniň ýani burnumy sokmaga hakkym ýok dedim. Düşündiňmi? Şonuň üçin maňa gara diriliş agzyňy açan wagtyň dikkat et. Men prosto bu güneçe susup gelen bolsam seniňki täkine bu bok sen bilesenmi seniň ýanyňa barsaň seniň ýanyňa barsaň porsa başlady. Biz Myrat Kurbany goldaýas. Meselem men Myrat Kurbanowy goldaýan. Men Myrat Kurbanowyň yzynda. Men Myrat Kurbanow bilen birlikde hereket edip ýör. Senden uzak durasym geldi. Потому что seniň derejeň pes. Düşündiň? Hazir men sizler bilen deň bolup başlasam, sizleriň derejeňizlere düşemen. Maňa tam ne uýutno, düşündiňmi? Nime bok ýejek bolsaň ýe, kim bilen ýejek bolsaň ýe, maňa asylma. Потому что sen ölseňem men bolup bilmisen. Men ýerime geçip bilmisen. Meniň gören wajyňam görüp bilmisen hiç kaçanam. Düşündiňmi diriliş? Götüňi beresenmi, başga zat edesenmi narrakda et, düşündiňmi? A men kim bilen nimiş edemen, kanday edemen, saňa kim nime aýdy beredi, düşündiň? Sen wideo çekmeye içerik mi tapan ýok? Seniň kelläň toka şunaka bokçulygam işldi hä? Hä? Şuňam işldi seniň kelläň? Maňa gara maňa degme. Düşündiňmi? Degme. Menden prim çykmady saňa. Zawally seni. Zawally aciz seni. İstanbula gelen wagtyň men seni taýakdan alyp galdym ha o Can Doğan. Ahmet eke urjak wagty ýalwaryp ýalwaryp taýakdan alyp galdym ha. Kalmaga ýeriň ýok diýe ey men saňa kalmaga ýer aýarladym ha. Gidinçäň men saňa kömek etdim ha o neblagodarnyý haramzada. Haramyň çagasy neblagodarnyý spasibaň uş seniň ha maňa. Hudaýyňdan tap. Hudaýjanym Hudaýyňdan tap eşitdiňmi? Hudaýyňdan tap. Eger ýokarda Allah bar bolsa, eger ýokarda Allah bar bolsa, men seniň nakazaniýa görüşiňe görmeden Hudaýjan bar razy bolman düşündiňmi? Men görjek sen kanday Hudaýyňdan tapasan. Потому что bugün açan menden sana ýamanlyk gelmedi. Kozýol neşşasnyý.